Bugün özümüzün boğalarımızla yine bir şiiri tindalar armiya soflarına uzatırga jıyıldık. Bugün biz birlikte meclis ütkäräbиz indolarına uzatı meclisi ipteşlerin jıyalar, tuğanlarını jıyabız indolar biçe tabiqatda uturaşakbız. Uzatırga awır indi qoşalуулary bit köngüllü ulusunda uzattık. Eýbetkine hizmet edip koyttu Allah'a şükür. Qoşaldık. Mine İslam ulumna da onun ipteşlerin de bütün enilerinde biz İsen-sağ eýlenip koytuların, hayırlı urunlarga nasip bolup, hayırlı bendeler bilen uçuraşıp koytuların kütöbüz indi. Biz olar üçün bir gururlanarız. Mine ulu ulum bilen degen bir gururlanam indi men, Allah'a şükür. Barmybyz dip aýtyp turmadylar. Barabız. Andagana bara turgan yigitler biz dip aýtdylar indi mine yigit kişiге kirek indi. Mine biz eni bularag indi bizge uzatırga bik awır. No indi bizge mine barıp koytgan kişiler, özümden enimde barıp koytdy indi. Buten barıp koytgan kişiler armiyaga, yigit kişige armiyaga barıp koytu kirek. Armiya şulpasyn oşaw kirek dip aýtdylar indi. Olar indi barıbir etiyeni kadirin bileler. Soğunu, tuğan ýoknyň kadirin oňly başlaýlardyr dip aýtyp öýleminde. Anda ikinji türlü hisler bitinde. Men kirek dip sanym. Mine özleri indi tim boli barabız dip aýtyp turganda, barmybyz diýseler, dagy joýsuz bolar ýa. Barabız, bir ýyl bitinde ol. Biz mine ýylam surap tursak da indi kilelerde biz siz nerse ýaşaýsyz, soň biz bitinde bir ýyldan goýtabız bitinde diýler indi mine biz bitinde kişeden bilen häzirlenip ýürübüz, ime şaşyklar ýasaýbız. Peki sen manasy kirek dip aýtyp sanym. Armiya üstüläge biz bilen barabız. Oýlarym da bolup gaýtdy armiyada. Indi alardan hoşmym diýen direk bilen baryp gaýtam indi. Köňülinde özüňe tugul birge uzarasyn majlislerine birge gitesiň awuldan. 9 ýyl boýu birge okadyk. Başlangyçta Tuşlaryk maktabynda da birge okadyk. Birge ýerdik. Boşdyk, ýalaşdyk, görüşdik diýendej. Men oýlamynça kerek diýip bilem. Onda bargaç barberden şanygyp gaýtasyň. Dünya körüp gaýtasyň, nagap gaýtasyň. Armiya kerek diýip bilem, eşke kirgende de joýlar bolar. Stoptan beri birge bolduk. Başlangyç maktabynda birge okadyk, Serdek maktabynda birge okadyk. Ondan soň kollejlara gitken şu taraluu bizning Madinni Sıramlar. Полиция işimizge sırada kelgeç, sırada koklayalım. Men oýdagyn уже 4 ýyl kontrakt bilen служитке. Mende özüm ужеланияларымдан армияда служить etip, şansap faydalanıp tekrar boldy. Allah'ınız bir katı. Bunlar kadar тоже bulması bile var. Bizden bir yılga barıp faydalanırız, insan soydan faydalanırız. Gerek de var indi, mesela bizden abilerini uzatkanda şunday var bulayı, biz o işine vakta, şulay yaşlar yeriydi, Allah. Benim fikrimçe var gerek, çünkü o digit kişinin Müslüman sınavlara özü için tura diýende tertipke ketken gibi. Alhamdulillah bu bit süýnüşli wakyga indi. Bir ýola awlybızda mine 5 nekrot, 5 soldat kete. Onlar da üzerinde süýnüdirler, büyük süýnüşli wakyga. Bizim wagtlarda da indi mine şol armiýa ketýär süýnüşli galydy. Babiska gaýtky süýnädir, men şeýtip awl saýyn indi kişiler kulaklarga şokaralary, konak iteleri, şeýtip zorlap uzatalar idi. Näme bir köňüli bolarlar, elhamdülillah. Biz özümizde indi 5 malay, ati hyzmat etip gaýtgan başta, ýany uzatyp galan 5 malay mene armiya saflarynda gaýsybyz. Germaniýada gaýsybyz, Wengriýada gaýsybyz, Khabarovskda gaýsybyz, Mongoliýada gaýsybyz, Moskowy mene şeýtip bütünümiz indi. Türlü ýerlerde elhamdülillah hyzmat etip, isen-sag hyzmat etip gaýtdyk. Özümiziň iste ýigitlik buruşyn ütedik diýip sanyrys indi elhamdülillah. Endi ýaşlar da hazır elhamdülillah. Ularny indi zorlap uzatabyz. Mene 5 malay etkenibizçe 5 nikrot kite. Allah Teala illerge, günlerge tınçlyklar berip, başlangan soğuşlar haýry bilen tamamlanyp, isen-sag haýyrly komandirlere, haýyrly ipteşleri bulup, isen-sag şu wazifalar bitip gaýtaga nasip bolsun. İsen-sag görüşige nasip. Olar da isen-sag hyzmat etip gaýtsynlar, biz de isen-sag tarýasy inşallah.